Qırgız Respublikasyny dostlukly taparnyň şäherlerini ýer bilen türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň hemde Qırgız Respublikasynyň prezidenti Tadir Japarowyň birlikdäki awtokerwini Ala-Arça döwlet rezidensiýasynyň maslahatlar binasyna geldi. İki ýurduň döwlet baýdaklarynyň önüne surata düşmek dawarasy tamamlanandan soňra iki tarapdan duşuk geçirildi. Qırgız Respublikasynyň prezidenti, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowy mihmansyr Qırgız topragyna ýene däwirgedek mehrini berekledi. Bu ýerde tätin şeker, assyk köýlüň üren arasynda suwlary bilen duşýa. Munyň özi Qırgız halkynyň açyklygynyň, mihmansyrliginiň we baý däp desurlarynyň nyşany bolup durýar. Qırgız lideri Dogunluk Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy Uly Ahmet berilýändigini aýratyn belläp, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň şu saparynyň biziň halklarymyzyň arasyndaky dostlugy pugtlandyrmak ýolunda mühim ädim boljakdygyny anan bildirdi. Tadir Japarow 2024-nji ýylda Beýik Türkmen şahyry we akyllary Magtymly Pragynyň dowlan gününiň 3 ýylygyna başlandan halkara forumynyň işine gatnaşmagynyň şäherlerine geçirilen duşugy ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Qırgız Respublikasynyň adyndan dostlukly döwletiň başlygy Gahrman Arkadagymdy hemde Türkmenistanyň dogunlyk halkyny halkara paragatçylyk we anaşmak kili hemde beýtaraplygyň 30 ýyllyk münasibeti boljak giňerimli bayramçylyklar bilen gutlady. Bursatdan peýdalanyp prezident Tadir Japarow hormatly prezidentime Serdar Berdimuhammedowa mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny hemde Qırgız Respublikasyna tapar bilen gelmek baradaky çakylygyny beýan etdi. Gahrman Arkadagymyz dostlukly ýurda sapar bilen gelmäge çakylygy hemde mihmansyrlyk üçin minnetdarlyk bildirip, bugünkü duşuga ýurtlarymyzyň arasyndaky okgunly ösýän syýasy dialogyň dowam ýokymyny garaýanyny aýtdy. Gahrman Arkadagymyz Türkmenistan bilen Qırgız Respublikasynyň arasynda dostlukly gatnaşyklar we hyzmatdaşlyk ösdürmäge tanlanma goşan üçin minnetdarlyk bildirdi we pursatdan peýdarlanyp dostlukly döwletiň başlygyna hormatly prezidentimiziň mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Gahrman Arkadagymyz ýa-da diplomatik gatnaşyklary hyzmatdaşlygyň mühim uğur ýokymyny görkezip, ýokary derejedäki taparlaryň we duşuklaryň ýurtlarynyň arasynda gatnaşyklary pugtlandyrmagyň ýetaş şert ýokymyny çykşy edýänini bellädi. Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak gildiýip yglan edenligini aýdyp, şu ýyl Türkmenistanyň dünýä birleşigi bilen ilkinji nowatda tewtimiziň ýurtlarynyň gatnaşmagyna ýeri halkara şäherleriniň bir näçesini geçirýänini bellädi. 2025-nji ýylyň 12-nji dekabryna halkara paragatçylyk we anaşmak gili hemde ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli Aşgabatda gurulajak halkara forum aýratyn ähmete ýa bolar. Şuňdan baglanykda prezident Tadir Japarowyň bu forumyň işine gatnaşmagyna umyt bildirildi. Biziň ýurtlarymyzda halkara we tebit gün tertibiniň mühim meseleleriniň ençemeti boýunça bitiw ýa-da ýakyn garaýşlar bilen çykşy diýerler diýip türkmen halkynyň milli lideri aýtdy we Qırgız tarapyna Türkmenistanyň beýtaraplygyny we onuň halkara guramalaryň şäherlerini öňe sürýän başlangyçlaryny hemişe gollaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Bursatdan peýdalanyp Gahrman Arkadagymyz Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýylyň 21-nji martyna kabul edilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk kararnamasyny gollandygy we awtordaş bolup çykýan üçin minnetdarlyk bildirdi. Munyň özi beýtarap döwlet hökümine Türkmenistanyň halkara hukuk ýagdaýyna başlanylan kararnamalaryň üçinjisidir. Bizim mundan meýlägem siziň halkara ähmetli dag meselesine degişli teklipleriňizi ilerletmek boýunça tagallalaryňyzy gollar. Şuňdan baglykda 24-nji 25-nji aprelde Bişkek şäherine geçiriljek Durnukly Şuňbäkfidine ählimum dag dialogatly halkara maslahaty ýurdumyzyň degişli wekiliýetiniň gatnaşykdygyny aýtmak isleýän Gahrman Arkadagymyz belledi. We bu maslahatyň 2027-nji ýylda geçiriljek Bişkek goşmak 25 ikinji ählimum Bişkek dag sammitine taýýarlyk görmegiň mühim tapyryna ýuruljakdygyny anan bildirdi. Bede Merkezi Aziýada paragatçylyk we hukukçylyk meselelerine birlikdäki hereketleri utgaşdyrmagyň zerurdygyny belliýär. Bular barada aýtmak bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultativ duşuklarynyň ähmetini bellemek gerek diýip Türkmen halkynyň milli lideri sözünde dowam etdi. Şuňdan baglanykda 2024-nji ýylyň awgustynda Astanada geçirilen 6-njy konsultativ duşukda kabul edilen Merkezi Aziýa 2040 tewit ýakynlaşmagyny ösdürmek konsepsiýasynyň hemde 2025-2027-nji ýyllar üçin tewit hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça ýol kartasynyň wajypdygy bellenildi. Gahrman Arkadagymyz şeýle hemçüýüliň 4-nji 8-nji awgust aralygyna awada milli tiýagatçylyk gowlugyna Birleşen Milletler Romasynyň hugunarlygyna we Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterresiň başçylyk etmegine deňde çykalgasy bolmadyk üsüp barýan ýurtlar boýunça halkara maslahatynyň geçirijekdigini aýtdy we Qırgız Respublikasynyň prezidentini bu maslahata gatnaşmaga çagyrdy. Gahrman Arkadagymyz dostlukly döwletiň başlygyny Hytaý, Kyrgyzstan, Özbegistan transkontinental demir ýolunyň gurulşy boýunça giňerimli taslamanyň durmuşa geçirilip başlanmagy bilen gutlap, uly üsaşy geçirilgelerini mundan meýläkde ösdürmek babatda birlikdäki işiň wajypdygyny belledi. Hemde logistika boýunça ýerli merkezi döretmegi teklip etdi.
ulugulgamy biziň hyzmatdaşlygymyzda möhüm orna gelýär. Biz sebitimiziň ulug logistik ulgamyny ägir türlü mümkinçiliklerin bardygyny görýär. Şoň göräde Merkezi Aziýa ýakyn günde gory ulug ysgaşyl geçirgetdiň mümkinçiliklerinden has netijeli peýdalanmagy dirur hataplanýar. Şoň bilen maglykda partiýalygyň nakwy kadar deňiziň näkbortlary çykmak arkaly Kyrgyzstan, Özbegistan, Türkmenistan ugry strategik taýdan möhüm ädim bolup durýar. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň infrastruktura mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ýödäri kabul ederlikli şertleri döretmäge taýýardyr. Tarapların tagallalary bilen ulug ysgaşyl we logistik meseleler boýunça birlikdäki Türkmen-Kyrgyz topar edildi. Onuň birinji mejlisi şu ýylyň 28-30 aprel aralygynda Bişkek şäherine geçiriler. Şonuň bilen baglykda iki ýurduň işgür toparlarynyň arasynda has netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýmak boýunça teklipler beýan edildi. Munyň özi iki ýurduň durumçy ykdysatydan durnukly ösmegine ýardam eder. Şeýlegen biziň ýurtlarymyzyň ösmegine uly goşant ajaýyp şahsiýetlere başlanýan birlikdäki çäreleri geçirmek teklip edildi. Biz Kırgız Respublikasynyň milli toparlaryny ýurdumyzda geçirilen dürli ýarşlara hemde okuw türgenleşik ýygnaşyklaryna gatnaşmaga uly wesden çagyrýar. Munyň özi sport gatnaşyklaryny putrandyrmak bilen çäklenmän, eýsem halklarymyzyň arasyndaky dostlugyň we hyzmatdaşlygyň nyşanyny öwürler diýip gahrman arkadagymyz belledi. Sözüň ahyryna gahrman arkadagymyz Türkmenistanyň hemişe bolşaýaly Kırgız Respublikasy bilen ýödäri bäkbetli we deň hukuk hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek üçin açyk bolmagyny galýanyny aýtdy. Kırgız lideri Türkmenistanyň taraplan we sewit hyzmatdaşlygyny guramaga jogapkärlik çemeleşýäni üçin ýene däwrede koşarlyk bildirip, gahrman arkadagymyzyň beýan eden başlangyçlarynyň ählisini gollaýanyny aýtdy.